Elbette siz toylary, doglan günleri, dürli davarlarynda nirde şatlyk we şowkuny geçirmek pikirlenýän bolsaň, onda görüşüňiz ýalyk ine şu paýtagtynyň gözel künjegine ýerleşýän Taşkent parkynyň içindäki toy mekanynda şatlyk we şowkuny geçirip bilersiňiz. İlkinci nowatda sizi toy mekanymyň iň ýokary hili hyzmatlar bilen garşalýar. Müşteriniň öz istegi boýunça toy mekanyny dürli bedegler bilen gözelleşdirip bolýar. Taşkent şeýleräkinde ýerleşen toy mekanyny size iň süýjü tagamlaryny we iştahçylaryny hödürleýär.